Vanguard Art Private Limited. Fiction Pictures. Anupan Kher, Oli Puri, Cemil Şerigil, ilkinci gedek ekranlı Saniya Vindol Mihra, Priti Jahnivani, Kamal Sadona, Şeylehem Johnny Liverwell'in Petita Gavritrikar, Eş boyunca tur ötkeşleri, Şirinhem Eliber, Gayvin Miguel, Anitevlin Numu. Studiyada təsirli görülen, renk koşulların erecilen Rajit Sudaracı, Ayretin təsirlikleri cevap veren Sanjat Sankar, film Parsat Film Lebe studiyasında Mumbai'de öndürüldü. Şeperçiliğin timarlan Drilles Craft. Senaryetin yalan Manoj Tyagi. Gepleşiklerin urunan Sanjeev Puri'ninki. Acayip gowhurlar gitanjali cemedekşi. Bu Hindistanlı şiir kampanyalarının biri. O kımmat bahadaşları taraşlama ve yılmama bilen meşgullanıyor. On hocaynın atası Mehuma Choksi. Afrika'nın gün ortasına akıp, kımmat bahadaşları ödeller bilen kazvalyar eken. Son 72 yılın içinde bu gowhurlar Choksi'nin maşgalasını değişti. O şeydip nesilden nesile geçip geliyor. Hakik gözellik. Sana yarayam ediydim. Ona yarayam. Dolasanız lan, siz çeğilyan mı ya da kartışka? Hoş geldiniz Cenab Bobby. Hakikatlerim değişmeye düşünüyor ekeniniz. Bu gowhurların bakası 1 milyar rupiya. Dağışların bakasının ahmeti yok. Hüvvetin bakasının ahmeti var. Bu yerde Cenab simpatim var. O Cenab Choksi'nin gowhurların eyesinin menajeri. Onunla gürleşesiniz ediyor mi? Ay yok, şeyde bir nakıl var. Kıyın günlerde qovuşan adamların güçlü olup görünüyor. Eğer gowhurlar hakkında bize birilen ruşmalı olaysa kime yutmalıydınız? Cenab Sampat, Cenab Bambata, Tricon Grupa kampanyasının maliye direktörü 2 trilyon rupiya olan kampanyanın hocayını. Bağışlan, 2 trilyon 100 milyar, men sizi yıka alır yani. Siz gürleşiverin. Bana tehir etti. Tanışanımı öğrenç. Bu muzeyin kuruluşunun çadıgıtı. İçinde 3 tane gözükçü kamera var. Zahim taşında yeni 4 kamera. Bu yerde olsa 4 kamera da şu yerde. Bu muzeyin şergi dali. Bu yerde gowhurlar saklanıyor. Zarın içine dikliğine hem de kefeliğine lazer şökleti geçiyor. Eğer onun bir perfekçiliğe duşaysa, polisiya cayına başağıylık başlanıyor. Düşünüklü mü? Kulağız. Yattan çıkar. Haçan. Uyacığım. Keretap bolawuri. Yine görüşýänçek Doganjan. Hoş. Anni öz adil elliňi. That's it. Ne şeyle. Bring them to daddy. Sağ ol, berekellah. Toro bu benim namada yok. Sen nerede Toro? Hanım,
Ranjit, han sen kıysağı taptım, gowhurlarım men ne diýsene? Men onu bıçakladım. Ol o ýagdaýda udaga gitip bilmez. Ranjit, sen meselen näme dediň bilýärmi? Sen hiç şurada arky çöp bilen ok. Eger sen gowhurlar arkaýyn alyp bilýän bolsaň, 1 milliardly gowhur ogurlamak näme gerekdi? Dur. Ey akmak, eger sen aýda baraýan bolsaň, ol bu ýerde däl, 2 kilometr daşlykda. Yok jenap, men bu gyz hastagana gidip barýan. Näme ol jenap? Näme ol? Geri bu ýerde näme boldy? Bu kim? Men onu tanamak jenap. Men onu ýolundan tapdym. Men onu hastagana gidip barýan. Sen bol 13-lik bilen tutsak ediň, başlygajaň ediň. Kaka. Gaýdym, men hiç haşyn erbe diýişe demok. Men bolsa ýöne yaraly aýala kömek edenlidim. A bular bolsa men gaýdym. Men şuňal ýerde, şuňal ýagdaýda görmek gelipdir. Men siz gasy gowurýan. Men siz ikiňizem gowurýan. Sekiz. Ine. Hanım yarısın beni yem ettim. On 9, 18, 17, 16. Ine de 15. Ine hanım. Men hemmesini sizin aýdyşyňyzy ýaly etdim. Hoş wagtyňyz. Men hassahana gelemde gyýdy eýem ýoglan ekini. Ýöne oň ýanyna gowhurlar ýok ekin. Ranjit. Sen haçan düşünürken? Nişananyň etil ortaryna urjak bolan käwagt tawada geçmek bolýar. Toran kranyp dogony bar. Belki gowhurlar bardy, ol birdat bilýändir. Ulaq asara, bu gat çılçırımly iş. Ähli da çılçırımly. Häzir bolsa gewne goýmoşy 50 000 taýynlap goý. Sen näme etmeligiň men taň udagyndan düşündirerdim. Öý hojalygyny olanmak üçin harajat. Okuwa tölemeli pul. Akla uja vermeli pul. Näçe pul? Munça pulu biz nereden tapmaly dogonja? Tapar, alat etme. Gaýg etme. Çet götök boşa daýar. Näme üçin uya? Biz onu kireyine bereriz. Şonu bizim pulumuz yetermi? Edil hemmetine yetmedi. Ýöne bu ýagdaýdan biz çykarga tapmaly bor. Innäýli? Inni öňküden bir näme gowy. Sen o ýerde yarasyga diýäňmi ýa-da guý? Biziň ýeriň ortasyna tarap däle daşyny gazmaly. Yine 2 metr gazsak bolýar. Meni ýem ýoşydan öwtýän şemal duýan. Bir ýerden şemal gelýär. Bu ýere bir gelýär, ýoş bol, ýoş otur. Gowy mence. Zyndan çykansoň ibadathana gurasyň gelýärmi? Doğunum Suri. Şu Surut'tan dünya seyredip Hanuman'ın ne ehil gen zatları bitireceğini kim bilýär? Hora bacaran bali. Bizim düşmanlarımızdan üstün çıkıveriyor. Sen o ýerde näme okuyan? Hanuman'ın aydımını. Hanumanyň aýdymny? Gümmolun gözüme görünmän, gaýdyp görnämen, götörlüň. Yoksa men sizi 55 ýyl basaryn. Gümmolun şu ýerden. Şu ýerden garaňyz görünmäýmesin. Durmuş düýüp götür başgaça görünür. Durmuşdaki ak kara renk maňa yaraman durunu. Inni bolsa tomoş ediň.
San sonunda akıllı oğurlar var. Milyar rupiyalik gövheri oğurladılar. Günnüydün günler tani olar takçıları, duydurucu encamların başından aylanıp geçtiler. Polisiyer her reçeli bu anketeci oğurluğun karşısında hiç hil subutnaması yok. Çok dinin netile geçip bilen kımmat bağır dağısların nire dediğini Nol var. Bunu pikirlenip görmeli. Onsa da men ya hatustuq edýärler ya da basýarlar. Biz barmağımız şey edip şıkırdadığımızda 100 san ulaq setirem durmaly hele. Näme üçin? Näme üçin hiç kim taklanan oğa? Mundan asy oğdy. Seret, kıyı sürüp geliyor. Seret. Hanfiş. Bu maňa degişli. Ayr. Dur. Dur ahire. Dur. Takan. Durma da. Ana görýärmi? O men ulağıma münädi diýär. Yollansa ulo. Bu geň zat. Biz latre yuttuk. Göre nähili odan gyp. Yuva şov. O şeyle bir yeňilis. Yine bir gerek salam. Akbalyň öýle başga bir adamy taklananyny itlen nädir? Sebäbi biz saňa garaşdyk. Şununuz mi? Hawa. Sen çem gelen öýü berip bilersiň. Olar bolsa asman ýaşaýjylary ýal bolup ýaşardylar. Siz bir eket bilmersiňizmi? Şey siz sowap kazanardyňyz. Siz nere barmakçı? Siz itlen ýergidäki daýyn. Gitmek bolýar eýjejigim. Hay samsyk. Menin onunla. Hani gör, bol. Yani ýerleş. Ýerde kılýan. Ýoly biziň goýralyny isleýänmi? Sen ýerde geçdiýäňmi? Onda ulaq sen Biz eýjejik bilen ýerinde oturarys. Sen aýdýaň näme? Sürüjä kim meňdeş? Sen mi ýa-da ol? Bar, öýüň ýerine geç. O saňa hanymanyň heýkeller. Näden inje gyz, raç odanjy gyzlar bilen öýüň nähil alyp barmalygy senden soramalylar. Düşündiňmi? Otur. Bar. Men siz görenmadymyzy düşündim. Bu Iqbal hanım. Sizin adyňyz näme diýdiňiz? Haýyş edýän, aýda aýynda. Men öz adım aýdamok. Ey Hudaý, näme üçin biz bir-birimiz bilen tanışmaly hele? Mona. Mona? Nähili owadan at Mona. Bu at entek hiç wagt eşitmändim. Siz nire barýaňyz? O nähili nire barýaňyz? Ulaq şudan ana degişli. O nire gitdi de şo ýerde barýar. Suru beriň. Oňa kulak asmaň. Sen peýda boldun, men öýme owadanlyk çaýly. Biz näme üçin bu ýerde taklandyk? Bizimden piýada gitmelmi? Bu çaýda men adamym ýaşaýa. Men onu alyp gitjek. Gatow da adamym. Bol ya. Ýöreň adam bilen tanışyp bolaly. Sen näme serep durdun? Öýremeýi. O gitdi. Sere dahyry ýürüýüşde nähili. Owadanlygyny. Kulak as. Sen terk eden pikirler sen hep taşla. Gel gowsy, oň bize näme galdyranyny gurrun edeli. Sen nämen gödegini tutýan? Ulagyň açary, bilýänmi? Men saňa nämen aýtjak. Ol düýbinden men diýen gyzym däl. Ýok. Bilýän, şoň üçin hem sen şunça wagtlap onuň diýmekçi bolduň da. Öňe sürüji. Bambeýe tarap eň. Kulak asýan. Çepqiradan soraw, çepqiradan. Haçan görsek öwrüp ýörde. Oho, bunlar radioda var ýaly. Sen radyony açdyňmy ýa-da zoglusyny? Zoglyny ýatdan çykar. Ýediňe bir terer dahyry. Biziň ýerimize polisiýa bar. Kulak as. Biz edir şu wagt ulagy alyp kaçdyk. Polisiýa bolsa ýem häzirli. Olar şeýle çaltyş ýap başladylar mı? Ikimiz ne paga çykaýmaly bolýar. Başyňa belan tatlanmak diýilýänem şu bolýar. Känlik kılma, ýöne salam heli gedäý.
Salam. Bu sizin uloğunuz mu? Bu men ecemin ulogy. Muň bakadyny ejemi diýe. Näme? Jynap Rona. Cenap, o bu maşgalanyň ulogy diýjek bolly. Hawa maşgalamynyky. Yer näme bolly? Belgisen başga. Bilýäňim näme? Bize şu ýol edil şunyň ýaly ulogy bir gysyr parýa diýdiler. Ol gadagan haritlara ekip parýa diýdiler. Dogry, şu ýerde bir gyz bardy. Şeýledem Bruno. Ol edil şunyň ýaly ulogy diýjek bolly. Gyz bizi güýçli tiýdikde ot geçdi. Ol ot geçene bir durum ka goýdypdyr. O şeýlek gitdi jinap. Beýle. Ana o tarafa gitti. Ulogy meniň. Tiýdirek gidelim, ýörüň. Yeri Rano. Gyz tutuga edilme bolsalar, olar haryt tapardylar. Eger olar haryt tapan bolsalar, onda bir de tiýlik bererdiler. Akmak. Seret bu näme? Seredämiňe? Näme? Başga belgi. Ulogy bolsa öňkü. Şeýledi. Polisiýa edil şok ilem gözleýän ekenne. Menem şonu idim da. Gel polisiýa jaň edeli. Gel hani. Aklından araşdyňmy? O açar oturtma saçın içine gidileptir. Demek şu açarın açyan ulpunun aslını tükönüksüz baylık yatan olmalı. Düşünüyor Acayip. Bu öktü ustanyň işi bolmaly. Biz häzir çylşyrmy döwür başdan geçýär. Şoň üçin ol biz 20 milyona satmaly bolars. Bolmasa näme? Sana nämen teklip etdiler? Barlygym ýa-da paýyňy. Näme? Renkine garany dürlük hemem agramy. Gowheriň bahasy ynhaşy 4 tan alamat boýunça ketiplenýär. Näme? Gowherlerim edil adamlar ýaly dürlü. Näme? Bu daş emeli ýatalan. Siz näme diýjek bolýaňyz? Onuň ýokary bahasy 1,5 müň. Sizin aýdýaňyz näme? Gatgow ýatılıpdyr. Gowherleriň arasynda bir-birine meňdemeýän tapawut utkan. Seredin, bu ýerde olaň dördüsü var. Sultan. Howa jenap. Şundan başlap şäherde görünme. Hoş geldin Sultan. Thank you. Sağ olun. Bu size. Cenap Puri. Sizin 20 milyonuňyzy halat edelim üçin siz bary ýok 50 müň içilýäňizmi? Hakiki dekinler giyecek başlanýar. Sizin wagtyňyz gelir. Kaytar özünde duruversin. Sağ bol. Size taxtı çağırmalı mı cenap? Yok gerek gel. Şugun men öýe gitmen, Paytununa gedilen jetjek. Gelide yaşayan hiç wagt katap mutara çıkmadı. Ama Mumbay'da yaşayanlar bolin Viktoria'da tipmeýärler. Bu kadaly ýagdaý. Ýöne siýahatçylar bolin ähli ýerde bolýarlar. Atynyňky şowuny. Siz bu gedelenişden lezzet alman, üstüne pul alýaňyz. Men diýjek bolýanda adama siz düşünýäňizmi? Durun. Saklanyň. Bize polisiýa bilen iş alşmak näme gerek? Şeýledämi? Dogon. Yeni 50 rupiye berýän üstüne. Sen ýöne gurla. Gurla ahry. Sen näme kerimi? Ey Hudaý. Kapağımı verin. Siz erkek kişinin eşigini geyipdiňiz. Bu näme çykgynsyzlykdanmy? Gana aýtsaňyz lan. Siz polisiýany görüp arabany saklamagy tapşyrdyňyz. Olum çykgynsyzlykdanmy? Size söz alıp kaljak gelekiniňiz. Göwnüm bolmasa sizin durmuşyňyz gyzykly wakalardan dolýary. Kofejig çaýnyň. Sizin gedelenjiňiz tamamlandy. Hoş galyň. Papagmy? Men sizin bilen dostlaşyk boldum. Köp adamlar ýalňyz gyzlar bilen dostlaşyk bolýarlar. Men polisiýany çagyryn ýa sizin özüňiz gidermisiňiz ha? Yer bolýada. Bugün bolmasa ýene bir gerek. Kofäni bolýan şert. Çu. Çu canavar.
Ey Victoria 203 pulunu almadınız. Alın ahırı pulunu de. Açar yatayan utuzu şu yerde öydüyen. Benim şeylim kayıdyan. Siz açarınızı açırdınız. Häzir kaldırjak. Özünüz spay alıp bar. Ine alın. Şunu meňdeş açar men 50 rupiýa ýataýan. Egerde kytygly bolsa 70. Bu şeýlen narxymyz bar. Yok dogun. Bize yönüş açarın haýsy gulpa bolýan bilsek bolýar. Geň zat. Ýöni bilýäňizmi men gulp däl açar ýataýan. Bize gulp gerek gel. 70 däli 100 rupiýalyk. Ýöne şu açarın haýsy gulpy gydyň aýtlaňyz bolýar. Maýyp Lukmanyň ýanyna getirip ona ayak goýup bermegi toýýarlar. Ýöne men hiç haçan aýagyň Lukmanyň ýanyna gelenini görmendim. Yer bolýar gaharyňyzy gelmesin. Men siziň puluňyzy ýokdugyny görüp durna. Onu nerden bilýän? Yer bolýar, sag bolun. Hoş wagtyňyz. Gidip berin. Onu yerden bilýär. Sag bolun. Hoş. Me please to find the locker, help me please to find the locker, help me please to find the locker, help me please to find the locker. Help me please to find the locker, help me please to find the locker. दो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे दो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे रिमेंबर वो फादर ये ऑफर ले लो ना ओ बिंदी सुन लो ना दो बेचारे सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे Kaç, kaç. Gıyır gitti mi? Çiğşe nirede. Ine ol, asıl dur. Bu derman. Samsık. Sen näme garaşyp näme ýerdin gılaýan? Özüňe gel. Oňa indi hiç zat kömek etmez. Hoşlaşyň. Bu taýdyatan adama hiç il derman kömek etmeýär. Ey sen näme dostma beýle duşmançylykly çemeleşýän, ha? Men çemeleşim ok. Ýönemin bu otagy gowulýan. Açar diýdiňmi? O gaýdyp geldi. Siziň açaňyz 8-nji goş goýulýan açýa. Siziň ikiňizem hökm edilen. Goş goýulan. Haýsy goş goýulýan? O zenan bunu hiç kim aýtmady dedi. Eger men islesem sen daýyňa ähli boýnalar. Raç tur. Häzir hor düşükdi, bir ýok bolar. Yok gerek gel. Maňa eliňizi degirmeň. Hanym maňa bir zat berdi-de, onu VP menzilinäki 8-nji goştakdan ýany ýerde goýmak haýyş etdi. Benim sözümde tapylym. Bu açar bolsa. Yok. Oň saňa beren zadyň 8-nji gapyrjakda goýduňmy? Owa. Bar gidiver. Yoksa da men eýän 5 adamyň ganyna galdym. Şoň üçin eger diliňi araýsaň sen 7-nji bolarsyň. 5-den 17-nji bolýarmy? Owa men seni 2-de bolýar. Ilki men 10 bol. Be. Yok, hakamdan andyçýan. Demek şol goştaklanýan 8-nji gapyrjakda üýtgüç bir zat bolmaly. Raç, gowhurlar. Gowhurlar? Şeyle. 8-nji Yok, goştaklanýan. Rona. Milyardyk gowhuryň agramy näçe? Sen bol. Gowhurlar kilelep çeklenok. Olar karatdy ölçeýärler. Ýene şo peltepe başlanmaw. Bolýar. Baçan bala şöhrat. Onlar nähildat? Men hiç zat göremok. Sen düýbinden kör boldun. Men tinan şeýin. Bu näme mollugy? Bu näme mollugy? Nadan getirip bärik, bu näme? Sen ödüň nadan. Maňa ber. Seret, bu ýere bir zat ýazylypdyr. Bu ýerde ýyldız çekilipdir. Victoria 203. Bu näme aňladýak ha? Victoria. Seret. Yıldız bu gowhurlar. Seret.
Yıldız. Bu gowhurlar. Victoria bolsa 203. Gowhurlar Victoria 203 belgili arabada. Sen näme tamaklyyan? Görýärmi? Bu näme? Turentek. Serettin ha. Bellik edilen yer. Ine o Victoria 203. Raman Natık, Kayloşa köşesi, 3. belgi, Bardiham, Bu salgym ýa-da garawul gatlayan ýoly. Turentek. Bahslar üçün saman, Sen muň näme aňladýany bilýärmi? näme? At şu ýerde bolmaly. Eger at şu yerde bolsa, onu Victoria da şu yerde bolmaly. Bolonny gözle. Ine de at Victoria 203. Gowhurlar. Sen näme bardat bulaşdyrjak bolýarmy o? Gel ilkilen öýde kim bardyn ýokmy bileli. Bu ýerde näme öýüm barmy? O yerde başka hiç mi ýokmy? Başga hiç kim ýok. Men onu özüm oňararym. Sen bolsa Viktoriýadan göhürler çykar. Samsyk näme gowhurlar görünüp duran ýerde durýarmyň. Arabany barlamaly. Ýerin soň, Onun soňu biz bir ýere giýje geleriz. agiýje düşýänçe biz näme işlemeli? O yerde kim var? Bu sizmi? Salam. Salam. Men Raç, bu bolsa Rona. Yer size näme gerek? Siz gerek. Yani bize sizin oyunuz gerek. Gaty owadan jaý. Siz bu yere biller şokap geldiňizmi? Siz o zol nerede ýaşadyňyz? Ay biz hökümet çayını yaşadık. Yöne bir de çay vaktinin ön boşaltmaya mecbur ettiler. Diýmek siz hökümet adamlarda. Edil beýle däl. Ýöne biz sebäpli hökümet adamlarynyň köpüsi işli bolýarlar. Ulavasın bize sizin çayınız katı yaradı. Şunun özüne biz bir yere göçüp geliyor. Şunňyzmy? Tölew. Yoksa da bakatnaydın. Ine öňünden şunu alın. Galen nerti verer. Näme şuun berip bolýaka erteli goýjak. Biz şu günden başlap şu ýerde ýaşap başlaýar. Köp sağ olun. Sima. Sima? Bu ýerde näme sima da barmy? Gideli. Neyim üçindir soramadın ha? Sen näme görüňok bu görgülçük görgür ýer ahry? Ahir bir gün sen sebäpli bilen bir zadyň üstünden barın mı kaw edýän? Bize o öýdüňe bir giýjelik gerek tahirin. Sen ýüregiňde bir damjajyk adam kärçilik diýen zat ýokmy? Oňa derek o sende iki adamlyk var. Ay senin bolýada. Aýyny bar git de yat. Sen tek. Daş ýürek. Bağışlaň jenap. Viktoriýaň paýtonçy Raman işine ýyly bar ýa. Sen kim? Şu güne çeldik hatta başlygam o barada kızyklanmandy. Men oň gyýdy. Ey Barbie. Hany getirjek gelmi? Iýem eltdin jenap. Bir 102 Monga Daryan Ballard gämi durulgasy. Ranjit şuun maňa ajaýyp mümkinçilik töretdi. Oň bakata maňa öýüne çekiji görünýär. Senmi? Sen özü Viktoriýaň şeýle giç ýeke galdyryp gidipdiň. Oňa kimen bolsa bir seretmeli ahyrin. Men siziň hyzmatyňyzda hanym. Kulak asın jenap. Meni izarlamaňyzy betedim. Biziň umumy dadymyz ýok. Bu beýle däl hanym. Men dünkü gedelenji üçin pul bergili. Şuň küçüýnem.
Siz näme men sizi bugünem öz Viktoriýamda gezdirer öýdýäňizmi? Näme? Gümmol. Sen edil hakyk aýaly alkaýynýan. Maňa ýaraya. Sen boluň. Bolýa. Ýöne bir şertim bar. Eger siz şu towgudy kabul etdiňiz, Bu näme? agtagatyn naly. Sen şeýli bir tätin. Bozunjur bolsa, sen nädejek boýnuň üçin. Maňa sizden hiç tat gerek däl. Gidin şu ýerden. Tolgunmu? Bu ýatama. Hatda ogurlugam däl. Çynyňmy? Gatyçynym. Dakyp gör. Ay näme? Polisiýa danyklaýmaly borda. Polisiýa? Hanım, elbette bu ýatamada ýöne bu siziň Viktoriýaňyzdan gymmat. Çu. Duruň. Öňe. Siz näme atçapsyna geldiňizmi? Agy, ýoşrak. Men size ýoşrak diýen. Meni bagyşlaň, haýyş edýän. Agy, meni bagyşlaň. Dur, saklan. O gaýdyp geldi. Ýöne salamlaşmak gerek gel. Men bir zady düşünemok. Näme üçin ol oglun eşigine ýa? Bu sebäpli kelle agyrtma. Eger o ayal koýnugyny gowgöründe saňa oň näme tapawdy wa? İşe başlaly. Sen näme maňa ýürýän? Men ýüreme gow. Gideli. İşe başladı. Ýoşrak, geliber. Ýör gideli. Tidirek, çaltyrak bol. Sen ýerini gör. Atyňmy? Oturgucuň. Tapdyň bir zat. Yok. Onu koydu maňa kömek et. Men gowulmak bolmasa olar tigiriň içinde ýaly. Bolýa. Nira ýürýäňe seretme al. Gowherler üçin etmejek zadyň ýok. Öňürdeme. Ýöne sen öz balkonda okulama bejergisini alarsyň. Yerin olar niredeke? Yeri Rona, bir zat tapdyňmy? Durentek. Olar, Viktoriýada gowherler ýok. onun olar nirede? Her ay bizden aprel tantyklaryny ýataýarlar. Biz şoňa da ýakyn. Men aýtjak bolýan dadym. Eger gowherler Viktoriýada ýok bolsa, onu diýmek bir olar ogurlardyr. Kim? Rona, Näme? seret o kim? Şoğuyet, ýöne ayal koýnugyny. Geň zat. Ol heniçi çalsynyp gedýär. O zatlar ýanyndan çykar. Ol şeýle geçdiňe uradyka. Gowsy şu hakda pikir et. Belki ol öz ýigdiň ýanyna duşa barýandyr. Belki o gowherler oňuňa gidilenler. Inni biz näme etmeli?
Sen näme pikir edýän? Oň bilen gitmeli. Ýörenno. Yok, biz oň nile gidýänini bilmeli. Men hemmesine düşünýän. Ýöne beýle towakkuly etmek näme gerekdi? Menne başga alaç kalmadı. Polisiýa men kakam gan korka taplaýa. Kadete suutnama gerek, aklı ucada pul. Menne bolsa hiç zat yok. Maňa kömek etjek adamam yok. Ýöne sen jigin kime bar ahyrin? Sen oňa jogap bermeli. Eger sana bir zat bolaýan bolsa oňa näme bolar-da? Uyam. Uyam. Hiç wagt gaýdyp beýle iş etme. Biz bärde sen bilen. Indi sen ýanynda biz bar. Sen omsuzam ediyet barını çekiptin. İnni bolsa ediyet çekmeli ya da birini ediyet çektirmeli mi? Bunu bizim özümüze koy. Hiç saat aytma. Kadırdanım. Görsen biz bilen. Siz kim? Otur. Siz men niye aratmalıysanız? Sen gizliğin gowher kazançyny çal şöhret kazandyň. Gizliğin guramalarda sen eýem şöhrata eýe boldun. Kan konktaky gowherler barady, hey bir täzelik barmy? Ol entek satıp çıkarılan ok. Jenaplar, kan konktaky gowherler ogurlanan bäri biz olary ele salmak üçin ýürüýte çäreler belledik. Aýratyn tapşyryk. Tans bolun. O gowherliň ogurlugyny habar toplayan çokmuna gatnaşdy. Ýöne entek o bir zat bilip ýetişýänçe onu öldürtdirler. Ranjidiň öýünden tapylan şu pursatda o Tora atly bir gyz bilen dur. Tora köpden bäri kanun bilen oňşanok. Ýöne gowherler ogurlanan giýjeti onu kimdir bir bıçaklapdyr. Kompýuteryň kömegi bilen bıçagyň sapyna Ranjidiň barmaklarynyň iziň barlygy anyklanyny. Görnäçe zat gabat gelýär. Bu ınana realler. Bu iki iş birbirlerine bağlanışıklı. Yönü Tora'nın ölümü için başka birini tutsak ettiler. Hawa. Ol Victoria'nın paytuğuncusu. Ada Raman, Victoria, belgesi 203. Siz näme diýdiňiz? Siz öteşteňiz o. Ol Victoria'nın eýesi, Victoria 203. Gabat gelmeleri şeyle bir kän. Bu kısmatın oyunu. Belki muň ýalan bolýandyr. Can ediniz üçin sag bolun jenap. Bagışlaň men Sara romanyny ýerden tapyp bilerim. Hani o yerden. Hawa. Senin bilen polisiýaň uly terkerdet görünüşmekçi bolýar. Ol senin kakanyň günäkär däldiýe. Şeylemi? Onu ol kim? Ol uly terkerde Jimmy Joseph häzir geler. Sen mi? Jenap, bu adam meni idarlaya. Eşdiýäňizmi? Ul terkerde bilen gitmeşdeňizler, goý muny tutsak etsinler, ha? Köşeş Sara bu şol terkerde Jimmy Joseph. Näme? Terkerde? Jimmy Joseph? Ey Hudaý, meni gynanýan, başlaweriň. Ýöne siz näme dogry duýgu döretdiňiz? Siz polisiýa bilen duşmak islemediňiz. Ine-de bagyşlaň. Meni bagyşlaň. Inni biz bir kaz kofe içip bilermi? Siz men kakam boşatyp biljek bir zat tapdyňyzmy? Sen kakyn günäkär däl. Ýöne bolin. Sen Näme men? jogap sen gözleriňde. Didini, didini, didini,
Ama men taňa näçe de aýtdym. Bu şol beýle kıydın gideliydi-mi? Bir de ýem 3 gün bäri entep ýördi. Hey tapandarmy boldumy? Kulak as. Indi 2 ýyl üçinem jogapkärçilik çekýär. Olaň hatyrasynda näçe gün araşmaly boljagym ýokum däl. Teret, şeytan ağaydın o derew häzir bolýar. Bir de ulu tuş düşdü, ýür. Sen nire ýetirme boldun, edidim. Siz delrediniz. Eşen göz ýaşlaryny döküp Delrepsiniz. Deldirepdim. Sen öýde kakaňa däl diýenmi? Ýür öýe del edidim. Göýberin diýen meni. Men uýdum, men. Dogon sen ulaň başyna geç. Menmi? Tomoşaňyzy besedin diýen men size. Gyýdym, öz halanyňa bararsyň. Ajap. Bular Belgiýan gowherleri. Rona seni men görýän adam görýänmi? Eli gowherli adam. Hawa. Ol gowherler bilen biziň çağalypda göjek oýnaşymy dal oýnaýar. Sen onun soň näme barp onu elmiyor sorajak bolýarmy? Yer oň näme ay var? Oň kakanyň kimdiginiň biziňçi farky ýok. Ýöne oň baýly görünüp dur. Ine bar bolany. Düşün ahry. Sen muňla näme diýjek bolýan? Halam Jimmy dogonçugum. Sen ýalňyş aýdyň öý diýen. Tentek ýalňyşlygy biz goýberdik. Biz Hawa aýany ýykyl. Maňa del, oň aýany ýykyl. oňa Herni çigen bolsa kazan çeşmesine açmadık. Ine şu iligolin taptık. Han göreli? Bu şoňky. Men keteretli. Soňky bir näçeliň içinde polisi düýüp götürüp üýt götüri. Hatda ýitiren iliňe tapýan ekenler. Ine mandyçyan, ey babu, olun tek dirmi? Bilemok, men oşamdan soňra täzeden dünýä indim. Bey banu mu? Hawa banu. Oň taýagy eýen bir näçe jinayetçiň dilini açdy. O sizi ýekirek ronno ýylly sanarsyňyz. Taýin bolun. Neme, bu ören uzak waka. Banu görse biz gatty gorkudýar. Ýaşytyn banu. Men boş wagtym ken. Ine jenap seyredin. Näme? O şiirde bolupdy. O nire ýetirme bolla? Sen näme aňa teredýän? On sen daňdyňa. Sen gatydan mı diýdiňe? Sen bolun. Tomoşaňy tutsahanada dowam edersiňiz. Tutsahanada? Eger bizi tutsahana eksik bolsaňyz, tuhana bir ekitmeň. O ýeriň gözöçüsi gaty rehimsiz. Ha, dogry, o biziň derimi sıpyrar. Sizi şol ýol başyň haýyş boýunça wagtyny boşatdylar. Bu oň ýalňyşy. Muň üçin ol jogap bermeli bolar. Bağışlan Zenap, bağışlan. Banu, bular ýugunlary tuhana awrat. O näme gerek? Nire dolar? Ine men şonu bilesim gelýär. Bu tentekleň biri 50 milyon getirmäge söz beripdir. Olar gowherliň Viktoriýada ýerleşýändigini bilipdirler. Belki olar onu tapandyrlar. Onu kim bilýär? Gözel hem akıllı. Ine maňa sende näme ýaraýar? Bu gowherler biz derlemäge mejbur etdi. Olar tapın, ödem çaltırak. Teret durdu. Dogry durdy. Olaň özlerim 4 adam ahyryn. Bir de yer bolmaz. Yer bir adet yerleşer. Köp sağ olun. Biz bir yere taşlasaňyz lan. Muhana ediydim. Ýagdaýlaryny elgýdim. Yakımlı it var deydimle. Bağışlan.
Bir topor gerekmeyecek sorular ve vakti biderek geçirip duracak gel. Şoň üçinem gönü işe başlayacak. Gowhurlar nerede? Cenap Bobby, bir de teridin ahiri. Hey bizim günümüzde yekeci gowhurda aşı ornayam ha? Gowunmen olmasa, bu gowhurlar şu denanı orladım kadiyen. İnneme günahkarlar gözleye. Yine de bir zat. Yine şu soru. Kriket mi ya da golf? Men vaktim ken. Gowhurlar Victoria 203'tü. O konularsan havar. Gün tertibindeki mesele Victoria bizde. Onu olun gowhurlar yok. Biz hem yerin bağladık. Filmin sonu. Atıt sıralarını bağladın mı? Çıraları. Ben onun köyüne kuşalarlayana sattım. Ne 5000 rupiye andı çiyen 10 berenin hem betişi. Hey Huday. Sen bu cığılığını eşdiyen mi? Bu Gandhiji. Yani on tüürleri Hindistan'ın konstitusiyası. Men kakım ilkinci göçürmeni tatıp öz kadan şeşmet açtı. İne de teret meninni kim? Sen Padmasırın. Tam Bulşanın entek yeni bir neçe gün qaraşar. Senim öz pıkarat ratnağını oğuşursun. Kulak at men toңurrak жаңа derin. Men mehmanlarım var. Uyuşup geliptirler. Birinci gedek gelelerini bular bu yeri kula uğram ettiler. İnni bulara neyme gerek bu yerde? Salam. Ganşanman Txanvanın bağlarına hoş geldiniz. Menin go haritler var. İne görýäňiz mi? Bu yerin üşögi yok. Şoň çiğnim haritler bu yeri asmandan dökülüp dur. Bu bolsa ähli haritler tapmak bolýar diýiligi. Gramofondan başlap, jibi telefonunu çelli. Boeing'dan başlap, raketa oturuşlarını çelli. Men tede näme görkezmeli? Victoria Fernandez entek gelenok. Maskara var. Victoria 203. Men tenteklerin bir sana at koşun araba satıptır. Victoria yok bol, onun tapawdy näme? Ferrari ya da Mercedes alın. Meni aragıtmış kutusu var. Çap edilýän inzam var. Çap edilýän inzam satın al. Mümkün mü men size kutlariyal arzum yap gideyin? Belki Victoria derek Rolls Royce alarsınız. Onu hatta garajdan çıkarmanın takladılar. Siz näme şol Victoria deyip ölüp ýatyrsınız da? O näme gerek boldy? O entek nämejik? Siz näme pikirletdiňiz da? İyi Huday. Serkerde jimi näme pikirletdik ha? Haçandan beri polisiýaň belgisi şowulluk getirip başlady ha? Hani senin şükrün? Bir bolmaýan da bar öýdýän. Hani? İne? Alo? Alo? Bu Serkerde jimi mi? İlk bilen yaşaçık artistleri çıkarın. Sen ha, gökörler özüňiz aldyňyz da, bizi bir goýberin ahry. Bu näme? Biz nirede? Sen mäňe taýýar bolun. Öňç beriň, şeýle düşlükli, öňe birinji gidiş, ikinji durma. Başlaň. Berekella. Şeýle. Usta. Hawa, İki tane karakçı olur. Yönü o yeka olur. bolýa. Rok ağzı bıçaklı çıkar. Ok bıçağa değer. O iki böyle bölünür. On bir böyle bir karakça, beyle kız olsa ikinci karakça değer. Bir okta iki karakçıyı öldür. Brok mu? Brok. İki adamı. Hava. Bu akılsızlık bor cenap. Bir yerde kimin istiyor? Sizin istiyor. Onunla dilenlen ol. Bolýa, ýöne näme üçin iki? Koy 4 adam ölsün. Koy hemmet ölsün. Tidirek bolun, bana gowhurlar gerek. Öňe. Salam edidim. Men şu filmin himayçisi. Meni ýemkän kinolar surat aldım. Sen şeýle bir owdan ýabady gün batar film gördüňizmi? Men meşhur himayçi. Men filmde iň bir awraýly artist Rocky Rowdy suraty düşýär. Belki sizem suraty düşmek dileýärsiňiz, ha? Ýöňüň men size bar zatlar görkezeýin. Bize iki karakçı gerek. Ol aňsat, bäri kelin, he. Ulrak karakçı gerek. Gel.
Yer olar nereden tapmaly? Seredin. Hana iksem berik gelin. Olan iksem qarakça emengdir. Gel Hey, berik. berik gelin. Olar näme bize bir zat berjek bolýarlarmy? Yüreklerden bir darda düdülür diýen. Sen bolun. Agir. Gelin berik. Kino suratı şeýsiniz elýärmi? Jynap rok azyş aňyrak düş. Otur şu yerde. Han tur. Mün. Gel araba mün. Acayip gatowy. Ana bolly. Allah, aha. Cenap Viktoriyan paytunçty. Ilmendir. Derhal başkan tap tez ol. Men adım Rocco. Adım Rocco Rodi. Ana hovo. Sen. Gel verik. Yo. Men gelýän. Gel verik. Yok. Men sana gelýän edil paytunçaly. Näme? Bu hem sen nereden düştü? Gel verik. Men kime diyen çalt ol. Gellidim gel. Çalt ol. Yer bolýar. Bu Ferkerde Jimmy Joseph mi? Hava aydı verin. Senin bağıtını geldi. Karagolmuşu konşan tıkanvani gürleye. Men şu vaqt işli soňjaňa deýin. Kulak atın menne şeýle bir täzelik bar bolýyn. Size şeýle bir köp medal berirler. Olary götürmäde sizin kursoňyzda däl. Onu siz bilip koyun. Cevap verin. Alo, cevap verin ahiri. Alo. O ne hiltedir? Cenap, men hemmedin size gurrun bereyin. Yönümen adım gizliğin taklanmalıdır. Cenap, men bir işe uğra adamtı. Aydı vereyin mi? Mana kovuca kulak atın. Kim var? Bu kino ustadı, bu onu ödü işi. Siz kim? Men näme siz bilen guruluşyan mi? Ha? Men Ferkerde Jimmy Joseph. Senem men bilen guruluşyan. Jimmy? Men Ferkerde Jimmy bilen guruluşdum. O bolsa sahna renkleyici bolup ýör. İşiniň daşyndan renkleyici bolup ýörum ka? Näme bolup ýör? Mene düşünem ok. Alıver. Siz şeýle bir ihlasly ýapyşdyňyz bolýyn, ýöne bayrak bir adama gowşurlar. Bu näme adalatlymy? Mene bu ýerde näme bolup geçýäni düşünem ok. Sana düşünmek hokman näl? Sen yönü alıver. Ine taga. Gowherler kapın. Bu tentek gowherlerden bu kim? Oňa gowherler kim berdi? Ine menim şonu bilesim elýärdi. Olar sen berdingmi? Surat almak üçün yasalan ahirin. Ne bolýar? Olar men surat almak üçün ulanýan yasalan gowherler näme diýerler? Olar emeli gowherler. Yasalan, olar näme üçin uruşýarlar ha? Hemmeti 50 yasalanlar. Bular hakykydyr diýerlermi ka? Bağışlan. Bu gowherler hemmeti menki. Eliniz degirmeň. Ne dip olar sen bolýar? Viktoriyan satan men. Oň içindäki ähli zatlaryň barysy menki. Diýmek bu gowherleri menki bolýar. Buların ählisi menki. Ellemeň. Bu sen gowherler däl. Sen men kimdigini bilýärmi? Şeredinle, ol ödünün kimdigini bilen onu sana gowher gerekmiş. Sen bir köýne kuşulda satýan. Maňa beýle at takmaň. Munamal, ana alber. Cenap, gahrymanyň ruhyny daş sıfaty bilen näet utgaşdyrmaly. O gataň zat. Ol ömrüň içinde düşdi al bolsun. Ömrüň içinde hiç kim olardy bilen ştentek teljet bilmez. Hemmesi apaň zat. Düşünýärmi? Ajaýyp, gatuw cenap. Men pikirlerim hem bir şey ajaýyp. Maňa ömür berin. Ömür berin diýen. Bu yasama däl, bu hakyky. Senem saglyk üçin owurtlay. Yok. Oyun uturdy. Sen utulluň. Gyýdyň kakadyny tutaqhanadan boşatdylar. Dogry edipdirler. Sarada önüne münasip ýigidi tapdy. Bulam dogry. Bobby Bambata bolsa dälxana düşüpdir. Gatow da. Devian
tapmandırlar. Doğru. Hana ait sen Pencabı fermat almak üçün maryanmy? Owa. Amen Fergezdan. Men hakda alad etmek näme gerek? Men bu pullary näme deyin? Bulary ödüň alay. Gatı owy. Men onunla gittim. Bolýarmy? Bar onu. Bolýar. Yöne gitmeken. Sen bana işin taşıracaktın o. Kızıl Çıdır'ın iyine kovlaşmayacaktın o. Söz ver. Bolýar. Söz berýän. Bolýar. Bolya onu. Men gitýän. Bar onu. Men gideyin. Bolya. Bolýar men gittim. Hemme zat kowy. देखो पूछ पूछ कर हारे दो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे Rast takip, rana takip. Sizin rehim şefaatinde men näme bilen jogap bererkem? Bir şişe viski beräýin. Näme? Utanok mu tentek? Biz şeýle bir kän gowy işler etdik ölün. Biz şeýle bir kän gowy işler etdik. Şeýle bir kän gowy işler etdik. Hatta ölmede de korkunç. Yönetiz 1 milyardyk pul yitirdiňiz. Gynanyňda okmy? Yok aýdaňyz näme? Biz milyarda degemiz yok. Hökümet her birimize 500 000 rupiye verdi. Şimdi de arkayını yetir. Biz size sowgat getirdik. Ana o yerde. Yöne bir şert bilen. Gaýdyp Viktoriýanyň üstüne erkek eşigine minäýmegin. Ýoksam ähli arzuwçylyk ýeter.